Как только поворот. Сейчас половина вот из собака. Если он полный был бы, да, вообще. Видишь, сейчас. 92 kiloga gelýär-de temret. Ya, sen ne şumar ya. Нергал, обдирки, мишерчил. Жны стандарту. Армия игры. Сейчас нормально, вот видишь. Не, сейчас он башку возьмет. Ай. Tayin görýän tayin. Ay, taňyň ellerräginden teret gör. Sopulma daňylyga ýatan reýlige daňylyga dörelerige. Bilür. O da hopa kan kola. Ніяко нема того. Ay canlanan panço kovulla ho bolmasın. Ne şu? İçin görünüşünü alıp oturun gerek. Ha bolýar da onu. Çıkıyor bak. Lur, ne? Lur. Bas, bas. Bas, bas. Bas. Sola baktırıp etsene ya. Sola baktırıp. Arka gerek yok. Bas, bas, bas. Geçtin alıversin öyle. Getir o vida düşürecek bolsam. Haydi. Tapma, arkayın olayın, taptırman neler. Ada kaplın, 81-nji ýylda bolan. Ödem şuwat Türkmenistanda şuň